Salam hormatly adamlar, biz sizin bilen bugün massa birliklerden temany geçeceğiz. İlk ölen öýüşlerimiz barlalyň. Öýüşümizde biz şaşakdaky 4 sany misaly işlemeldik ýa-da kublar hasaplamalyk. Onda 5'in kubu diýmek 5 köpelen 5 köpelen 5 bolýar. O da bizde 125 bolýar. Indi 6'ın kubuna geçelim. 6'ın kubu diýmek 6 köpelen 6 köpelen 6. O da 6 6'ym 36. 36 ile 6'a köpelsem 216 bolýar. Indi 13'ün kubu diýmek 13 köpelen 13 169 bolýar. Onam 13'e köpeldi 2197 bolýar. Indi 15'in kubuna geçelim. 15'in kubu diýmek 15 köpelen 15 köpelen 15. Biz 15'i 15'e köpelsek 225 bolýar. Onam 15'e köpelsek 3375 bolýar. Bunun bilen öýüşini belli işläp tutardyk. Indi täze temamyza geçelim. Täze temamyzda massa birlikleri diýen temamyz. Massa birlikleri bilişimiz ýaly kilogram, gram, milligram, tonna, centner ýani massa birlikleri bardyr. 1 kilogramymyzda bizde 1000 gram bardyr. 1 gramymyzda 1000 milligram bardyr. 1 centnerimiz 100 kilograma deňdir. 1 tonnamız 1000 kilograma deňdir. 1 tonnamız 10 centnere deňdir. Indi öýüşini belläp alyň. Kilogram hasabynda anlatmaly aşağıdaky misallary. 2 tonna 200 kilogram, 3 tonna 20 kilogram, 1 tonna 2 centner, 6 centner 40 kilogram, 5 tonna 4 centner 70 kilogram ve 18 centner 9 kilogram. Şunun bilen biz sapamyz geçip gutarýarys. Bolýa sag bolun, işiniňiz üstünlük arzu edin.